Ma'qul İngilizce Türkmençe sözlük kitabı dünyanın eng iri online kitap dükanı bolan Amazon platformasında yuqori derejelere çıkmağı başardı. Amazon'un dil baylığı kitapları bölümünün täze çıkan kitaplar fanawında bu sözlük ilkinci günlerde birinci orna eledi. Şeýlekem bir näçe aýratyn kategoriýalarda öňe saýlandy. Ma'qul sözlük kitabı 481 sahypadan ibaret bolup, umumy hukuk, lukmançylyk, biznes, emel intellekt ve sport ýaly uğurlar öz için alýar. Kitap 2025-nji ýylyň 6-njy sentýabrynda resmi taýdan neşir edildi we gyfa wagtyň içinde dünýäniň dürli kunjeginde alyjylaryň uly gyzyklanmasyny gabandy. Bu üstünlük diňe bir türkmen diliniň halkara derejelerde tanalmagyna däl, eýsem emel intellekt döwrüne milli dil baýlygy dünýä ýetirýän möhüm goşan hökmünde hem bahalandyrylýar. Ma'qul sözlük bilen türkmen dili dünýä dilleriniň arasynda täze basgançyga çykdy diýip uly buýsanç bilen aýdyp bolar.